Beşikte bağazını alır o düşünüyor mu? Sokulluğun ütköşük mısın? Murat Mollayev ütköşük zekini bilen muştoklarının ayratinle çağaların söýgüsini gadanan ustad aktör, rejissör, showman, blogger. Ençeme internet bäýteşikleriniň şol sanına halkara bäýteşikleriniň ýeňijidi. Maral Dezio ajaýyp eje, çağalarına kiçilikden öz başda bolmagy uradiýa. Garrylykda pensiýet gowgolary ýaly feýten ýerde işleýär. Aktam, Akenmar, Şerbet, Akmaýa, Berdibiz, Bostan, Bagyr. Awtogularynyň bagajnygini küme hökmünde ulanýar. Gymmat şaýtepleriň arasyna demir saýlaýar. Ol ütköşük öý hojalykçysy. Dine nadýojny ýerden dastavka edýär. Akıllı görünmek için äýnek takynýar. Şäherde bir çäre orta gatnaşýar. Dermanlara düşünmese de dermanhanada işleýär. Edeti gelmeýän reklamlara metmeli bolýar. Yarım stavkada bostanda işleýär. Gideti gelmeýän çärelere de gitmeli bolýar. Linza satyp kuryer bolup işleýär. Ol sporda söýýär, sporda gatnaýamaka diýädim ol ýok gatnanak. Şerbet markety eýletine beýletine çöwürdi. Çağalaryna örän döwrebap terbiýe berýär. Bir näçe dillerde tuwara gürläp bilýär. Has takygy ýekece peýdaly işi olan günne 10 000 ädim ýöreýär. Assalamu alaykum mehriban watandaşlar. Yurdumda meşhur Akipler Studyosu size zihin bäsleşiniň täze tapgyny ödürleýär. Bugünkü mihmanlarymyz Maral Dezio hemde Murat Mollayev. Yani şu gepleşiň veterany. Ana gepleşikde hoş gördük. Taýynyňda da gepi doldy oturmaly, ýaýlymda birinji tapgyrmaz. Birinji tapgyryň sowallary öräni ýöneköy. Her haýtyňda 3 tane sowal bar. Her sowalyň 4 görnüşli jogaplar bar. Haýdym moda bir jogap dogry. İlk kim başlaýar? Kiçe bereli. Ya zenallara hormat. Ya zenallara. Taýyny zaman başlaýar. Rowaýete göre haýty janlar gyş pasly öz ýüňünden haly dokamagy ýüregine düp, ýad gelenini de ýadyndan çykarýar eken. Türkmen halkyna bir rowaýet bar. Bir janlar diýe gyşda üşäp netip boldy ýad gelýär bolýar ýüňünden gowut haly dokap ýylanarny söz berýärmisin öz-özüne ýadyndan çykarýarmysin. It, at, goýun, geçi. Atwetlerim gerek däl maňa men bilýän. Sebäbi bukvalna geçen hepde bilemok tötenli bolmamak mar ýa-da как говорится, вселенными arada bir mektebe baramda sowgat berdiler arkadamyň kitabyny. Şotaýda rowaýetde ýa itdik ýazylgy ony hemekşem bilýän kädiň. Türkmen halkynyň rowaýety bar, hakykatdan hem şol milli liderimiň kitabyna bar o rowaýet, hakykatdan itdik geçýär. Birinji tapgyryň, birinji sowaly Murat Mollayew üçin şeýle. Şu bir nor bulup bar ha. Hawa. Mene sen netip bolda bir edersin adam. Sen bu gepleşiň veterany agyryň. Näme şu geçen ýyl gepleşikde kaç gitdiň ha? Näme? Men gördüm. Söwüş gitdiň ha? Sen tapanladyň da. Şeýle de näçe ýaşly adamlara düşündirip et söylemek. Dolu onu göräýin ho diýenler. İnternet ulgamyna her bir goýulýan habarlara, videolara ananmaň diýmek üçin durmuş tapa bolsun diýip Murat Mollayew bilen şo gedek gysgasyk yani oyun edemlik. Täbi, näme üçin täbi internet ulgamyna goýulýan zatlaryň aglawa bölegi ýalan maglumatdyr. Saglyk goraşy diýişiň tapa ýok. Meselem planda adyna dermanmyş internetde okudum diýip hamany bir Lukman aýdan ýaly edip şonu öz saglygy üçin ören uly ziyan edýäňiz ýa-da başga maglumatlar bolsun tapa ýok. Her bir maglumat anyk bir
çeşmeden bolmasa onu internet ulgamını alyan maglumatlarının hemmetine ananmak köp mandat. Sebebi köp maglumatlar yalan. Şoň üçin ýene her bir goýulýanlarda ananmaly. Indi daşlaşmalym sana da Murat Mollayev şeýle sowal. Rowaýata görä meni baba haýsy alim bilen söhbetdeş bolupdyr. Söhbetdeşikden soň meni baba ol alim hakynda şeýle diýipdir. Men bilýän zatlarmy ol görýär, men görýän zatlarmy ol bilýär. A. Al-Biruni, B. İbn Sina, C. Al-Farabi, D. Omar Hayyam. Ýanky fraza näme? Men bilýän zatlarmy ol görýär, men görýän zatlarmy ol bilýär. Ibn Sina. Bereketli. Doğru. Doğru. Ödüm şu rivayet Kahraman Akadamy'nın kitabında da var. Bereketli. Men bilerdim onu İbn Sina. Ne için? İbn Sina. Kinosyny gördüm diýeli. İbn Sina da oň ýanyna kim goýay? Ýok, o Al-Farabi'ni bilýän sen. Ýok, gep onda da ýanky fraza bar. İbn Sina bar, öňden görjän. Men bilýän zadymy ol görýär diýe. Düşünýärmi? A Ibn Sina ol ýam nemeler bilen gürleşenne, düşündiňmi? Nemeler bilen? Ösümlikler bilen mara. Ösümlügem Ha, o şoda, şoň üçin ýani. Bereketli. Bejerilmeýän keseller bejeren. Uzi gerek däl ekenne şoňa. Adam görünen. Maral, size şeýle sowal. Maktumly Pragynyň Dekistanyň bayranyna bady sawany görsem diýen fetirlerini näki. Dekistan ýurdumyzyň haýsy welaýatynyň çäginde ýerleşipdir. A. Ahal, B. Balkan, C. Levap, D. Daşoğuz. Kömeklermeden bardyr. Kimdir birine çaňadyp kömek sora bilýäňiz, hemem internet ulgamyny öz agzalaryňyzdan gönýälimde. Balkan welaýaty. Balkan welaýatyna diýip bilýäňiz. Näme üçin? Balkan dağları var. Balkan dağları var ondan. Bu Balkanly. Bu Balkanly. Adamyň ady Balkan onuň. Şeýlemi? Balkan. Yani Dekistan anyk şo ýerde diýip bilýän ha? Ay ýok, o da çisto logiski atfer. Ýöne şeýle. Ýöne şeýle. Degene gödüm menden. Deýde beş degme diýermiş. Ediler. Bildim. Uttum bildim. Hakikaten Dekistan Balkan welaýatyny çägende. Ýöne köplençmende logika işleýär, şoň üçin. Awa tak köp zady. Aslında da aýarmaşkylaň logika bu iş bolýar diýerler şeýlemi? Mın has beter. Näde? Only Näme de bilir? köplenç. Näme de bilir? Ol prosto gözüne seretip dur, 3 minutlap. Şeýlemi? Yani Gözüm näme täsir edýär? yok, sen Dinzeler mi? ol bilýärmi? Köp adam zinalan logikasyny, ýamana zinalar köp diňe zinalan logikasyny bilýär. Abi erkekleň logikasyny düşünýär. Bu alymyň şo diline gürläp bilýär. Ya çağa, o bu hemme taraplayna. O storieslerine göre. Murat Mollayew 3 ýyl işleýär. Bile. Bir kabinetde doktor işledi. Akenmar kampanya. Akenmarda berde bizde demel çärelemede şoň meni Muratdan gowtanaýan ýok şu zdanýaň içinde diýsem bolýar. Şeýlemi? Näçe tapar seni meni de bolup gördük, kyn günlere de düşdük. Söwüşüm boldy da. Günaşa. Günaşa töwüşýäňiz, günaşa da ýaraşýaňiz. Ay o Ola ýöne ýam как бы творческийler. Kimden güýçli adamlar. Men aşy diýip özüm köçüren. Olam bir liderlerden biri, ýagny köýüň horozy diýerler eder. Bir coaching keldi bir adam. ýöne aýalym bolsa oňuşak gelekenikde. Şeýlemi? Balkan jana Allah kuwat diýmel bolýar. O şoňa orden makmaly. Bir kim şey diýär boly. Inni? Sana sowal. Aşgabat şäheriniň düýbi haçan tutuldy? A. 1997, B. 1948, C. 1924, D. 1881. Düýbi Haçan tutuldy? 24. Ýok. 1924. Näme şo goýar ýa? Paskaska berän, dost. Tapa diyor, karşıdaşın ha. Bu utsa Niye de tapa karşıdaş? Men gaýta utulsamam özümkiden tulayyn diýip bar. Yürüyte dayladım karşıdaşı. Yürüyte o. Özümde üstüne adamdan tulasym gelese. Ýarış diýilen zat, şeýle bir zat. Bilýän zat, hemme zat bilibem utulup bolýar. Asıl Murat Molla bolsun diýen. Ondan men şeýle utulsamam özümde öpde adamdan tulayyn diýen ýarış bilen ýerýän.
Apşemir okamda Böyle onu 1880. kömek edeyim. Ha, 1924. Yok, Ha? 1880. 1880 değil mi? Yo 880 mi? Ha, 1880. Hemen 9 Hilmet yo onun öňe. da garaş ya. 24. Aşgabat şehri. Gülür payitahtymyň Aşgabat şehri. Näçinji ýylda? 1991. Dur. 1948. 1924. 1881. Yo 24 dip bilen men ateret. 24 niseret. 48'de täzeden nemedir başlady. 48'de nämeden nämeden. Täzeden gurulyp başlady. Eýem onun öňünçe 24 bolýar. Dogry. Şeýlemi? Hawa. Men Göktepe Aşgabat badeden ýalňyş bolýar. 1881 Göktepe Sewşi bilen çalyşyp otyrýar. Hawa. Ýöne bilen men okan zatla memmet bulaşık gitdi-de. Arraýafan kellede. Näme bulaşdy? Te Şu Instagramdaky storiesde. 1881 durda şu Aşgabat diýilýär. Berde 1881. berde Aşgabat şäherindäki ýurdumyň welaýatlaryna kymmaty kataloga, biznes katalog. Näçe çykdy? 4 tane 4 çıkmaly. tane çykmaly. 3 tane çıktı. Şolaň içinde de köp Aşgabat şäherinde köp. 80%. Ha. Evet. Aşgabat şäherin. Bolly, taýýanmy? Wagt elek durmaly. 24. 24 mi? Maka. Jaňa dip bilýän? Ya bir derek. Ya da internet ulgamyna kömek alyp bilýän? Yo. Hadir. Hadir o insan qowur soragyň bolýar ýa-ki. İngilip gören adam da böyle yani. Yo insan ka ýöneki sorak bolýar. Ýöne şonu hadir inniki ýa ondan aňyrky. O ikinji tapgyra geçeňde biraz kıylaşýa da. Onun bu näme de bolsa. Näme? Näme? Şu wagt näçinji ýyl? Kim ýörum ki? Ana Kim bir girip ki? Ormatly tomaşa. duran men kalkulator. Dur kalkulatorlamadan Google'a girecek bolýar. Yok, ana kalkulator. 140 ýyllyk bellen la Aşgabatyň. 2022'den 140 aýraly. Ha, 81 bolýar. Dedim. Kalkulator. Näme diýem? Näçe? 1 2 3. Aşgabatyň Jogabyňyz. 140 ýyllyk bellen de. Yo, 81 bolýar. Yo, dur garaşa. Bulaştırdı men we Göktepe Sewşi bilen şey bulaşdy kellem. Ýöne 81 dip eşitmeýär okarym bilen. O, 81. 81. Yok. Yo, dur. 24'üm yaman. 24 ya, 81. Dün. Bularyň her haýsy bir hakykatdan bir tenäni aňladýar, bir wajyp tenäni aňladýar hakyky. Meselen 1991 Türkmenistanyň garaşdyrlygyny ýeli dördäm 48 Täzeden gurulpasy. 1924-dem 1881-dem haýdam bir tenäni aňladýar. Şoda onun şoförda da. Ya 24 ya 81. İkisinden bir tayla. Ya 24 ya 81. 1 2 3 81. 81 dedim. Şeylelik bilenem ahiri zihin bahsesinde Murat Mollayev bir sowala ýalňyş jogap berip Maral Dezio'dan ýyda galdy. Maral Dezio muň ýyda galmagyna sebäp bolaryn öýdýär, emma Murat Mollayev hakykatdan dogry jogap berdi. 1881. 1881-nji ýylda Rus padşahynyň goşunlary gelip Skobelew birinji ekspedisiýa, ikinji ekspedisiýa. Şu Göktepe'de goşundan soň, Göktepe galasynyň soň Aşgabat diýen owaň çäginde şol harby ýerleşýärdi. Şu ýerde de administrativ merkez bolup gaýdy. Aşgabat şäheriniň taryhy hem şondan başlanýar 1881-nji ýyl. Indi birinji tapgyryň soňky sowallary. Gadymy Grek aktyorlarynyň örtügündäki haýsy renk ketelaňladypdyr. Yani Grek aktyorlary gadymy Gresiýede Murat Mollayev bilýänler, ogry maskada çykyşetdirler da örtükde. Haýsy renk ketelaňladypdyr. A. Ak, B. Gara, C. Gyzyl, D. Sary. Ya gyzyl ya gara, gyzyl akanyň rengi garada, çuma garalyk keselle. Gara renk gowren üçin gara bolaýsyn. Gara renk gowren. Diňe şoň üçin. Ketelaňlady ýa-da. Gara renk ketelaňlady diýip düşünýär. Yok, ýöne Grekler şey diýip pikir eden bolmagy. No, şu muny plan şeýlem soň Maral Dezio şuňa gepleşe gelerde şey şunu taýlar diýip. Kömegem aljak däl? Yok. Yok. Gara. Garamy?
Qara renk hiç halanmaýady, hiç ýurtda, hiç milletde, hiç döwletde de qara. Ýöne näme üçindir hemmekçi qara renkde bagyrjyrawyna bir garaşyk bar. Qara klassik renk. Ýöne onu da qara renk halanmaýady, qara. Her bir renk bir zada aňla diýe bilem. Ha. Her bir renk Ha. dünya tarapyndan meselem hamana amana gök giysen meselem şuun men günüm diýdir ýa men günüm diýilen renk. Soňçy gök. Ha, yo men utjanýym o. Umuman, ýöne umuman aýdýarna, her bir renk bir zada aňla diýär. Ýöne grekliň keseli näme aňladýany men jogapdan meter sen berýän soraňa haýran galan. Nirden tapýan? Wapşy gözläbim tap bolmaýar bu soraglar. Nice sorular da. Bitir. Gerekmezek ha. Canı. Biz sen okulmadyk soraglar, ne mektepde 50 kitap okysam oň içine grekliň keseli. Kitaplarımda ne tip o da sen maňa näme diýdin? Sen maňa näme diýdin? Kitaplar yeňiljek diýdi-ga. Yeňiljek da. Şumy? Şu Yeňiljekmi? Karada bir keseli anladarmy? Görünüp dura haýdy renkin keseli anlatjagy. Häzirler şu operatorlardan soraýyn, şu operatordan soraýyn. Yok, gyzyl bar. Haýdy renk keseli anlatjak düşünýäňler. Soňçy ak kepdermisiz? Gyzyl. Yok, gyzyl kan belli zat. Ýöne gyzyl köp ýerde köp urşaňla diýen zat. Gyzyl renk. Asya agresiýan rengi-de. Qaralyk eýem smert. Keseli adamyň renkine näme bolýar? Qara bolýarmy? Keseli adam bir renki. Ha, sara mol bile jylk sara diýerler. Ya balak ben qara renk goýan. Qara renk goýan şeýlelik bilen hem Murat Mollaýewiň şuun gök renkde köýnek gelmedi, oň şuun günlüğünü anlatdy. Maral Dezio ýalňyş jogap berdi. Gadym grek aktyorlarynyň örtügündäki sary renk keseli anladypdyr. Bolýar. Aha. Devlet çıktı. Valla ödüme değişti. Tiyatra değişti Tovartana'da. Murat Mollaýew doğrudan Medeniyet İnstitutunu tamamladım. Böyle şey etmek näme gerek şu an? Şurada şeyler ya, näme etmek. Ama şonça giden adet. Bak onun he. Sen bu sonun bilen şu instituttan alıp sonun bilen hop diýdirjek böyle. Hakika. Haýsy? Ödün giyimin şu soru berjek olatın ýöne prosto şonda Google'dan okma. Onu bir Ben ay sonra öğretim dedim. Benim ben Google'da. Hiç ben bilmeýärdiň ama üstünden şaýl mesela. Ha o şoda. Bal. Haýsy drama janry. Gadymy grek dilinden sözme terjime edeninde geçiğinin aýdym diýmegi anladýar. Ana men bilýär şonu. A. Drama. B. Komedya. C. Tragedya. D. Fantastika. Näme? Sen ödün. Haýsy drama janry. Gadymy grek dilinden terjime edeninde. Ha, janr. Janr. Ha o? Haýsy janr? Janryň ady. Grek dilinden terjime edeninde geçiğinin aýdym diýmegi anladýar. Drama, komedya, tragedya, fantastik. Komedya. Komedya, geçiğinin aýdym diýmegi anladýar. Senem jaňa pikir edin. O ya mektep даже kitapda diýerler. 60 kapyny çykarsın historiýasyny ýazylar. Geçiğinin aýdym diýmegi anladýar, komedya diýmek. Ay bolmandy sen drama geçin sokmarsyň kellen şo belli däm şo. Diňe komedya tokup bolýar geçiğine. Tragediýa bolmam ahmal. Sebäbi komediýa tragediyasi bilegit ýa tabzatda ýöne komediýa haf ýaqyn mukadyan murady şonçy şo soraw. Yo komedya ho geçin. Söyleme. Boldy üçe çakar. O ýalňyşdyr belki. Men ýöne ugry modeller, okan ugry model. Murat Mollaýewiň okan ugry modeller, hormatly tamaşaçylar, şoň üçin ýalňyş jogap berdi gynanmalar. Murat Mollaýew ugry model, hakykatdan hem ugry komedya ýöne şuň taňa komedya görmek etmedi. Tragedya. Çynyňmy? Tragedya dedi, gadymy grek dilinde terjime edildi. Geçiğinin aýdym diýmegi anladýar. Tragedya. Geçin aýdymy mi? Geçiğin aýdymy diýmegi anladýar. Geçiğin aýdymy. Gadymy greklerde bir däp bar eken, ol ýa-ni grek hudaýlar bilen baglanyşykly däp. Ýa-ni geçiğini ýa-ni nime gurban edýän ekenler de, şondan çekreýän ekenler. Şondan gelýär. Geçiğinin aýdymy tragedya. Okay. La şeylerik bilenem. Näme heriňiz bir ýerde oturluňyzmy? Birinji tapyrmy? Birinji tapyrmy tamam boldy. Biräder ikinji tapyrmydan başlaýar.
İkinci tapgarda gatnaşyja berjek suwalmyň mowdugyny, ýani tematyny garşydaşdylaýar. Temalar şeýle: geografiýa, ýurtlar we paýtaktlar, biologiýa, saglyk goraş, himiýa, fizika, astronomiýa, haýwanat dünýäsi, hasap, tarih, tapgaça. Mektepde haýsy sapakdan bäşdigeldiň mara? Tarih esasında. Bolu tarih. Nedir tarihten men bilmedim. Tarih. Bolly şeýlerik bilenem. Häzir bu gider ilk durmuş apşynatyna bol. Tarihten maral size şeýle sowal. 100 ýyllyk söwüş näçe ýyl dowam etdi? A. 100, B. 116, C. 104, D. 110. Yok ol var o da del. Eten ispat bohum. 100 ýyllyk söwüş näçe ýyl dowam etdi? 4 görüşüm jogap var. A. 100 Näme 100? 116. ýyl, B. 116, C. 104, D. 110. Yıl ha? Ýyl. Mün. Ama 100 mün. Ýyl. 100 ýyllyk söwüş näçe ýyl dowam etdi? Oho. 116. 100, 116, 104, 110. Yüdädel. Sebäbi men şu sewuşarda okapdym, 100 ýyl lip ýöne şeýdip aýdylar. 100 ýyl rovna dowam eden ok. Ya 104 ya 116 da. Yani men 116 diýip berýän. 116 saýlaýar. Hiç kime jaňam etjekler, Yok. tamam bolajak. 116. Berekella tarihden 5 ýyl ýene kene. Men tarihyny gowaran Awa. Anglia bilen Fransiýanyň arasyndaky 116. söwüş jemi 116 ýyl dowam edýär, tarihde 100 ýyl söwüş diýip alınýar. Dogry. Indi siz Murat Mollaýewa berijek sowallaryň mowdugy aýdyň. Paşacı min ya. Maňa ilmi dama ýylan ýa Marat. Şunda bak haýwanat dünýäsi var. Haýwanat dünýäsinden sowal. Sana ýylan niýe? Nämçin ýylan niýe? Gowarana prosto. Ha, ýylanlar owarýan. Öz ýylym ýylanna. Ha, ýylan bolan üçin Şeýlemi. haýwanat dünýäsi. Yer ýüzünde iň uly ýyrtyjy haýwan haýsysy? Kömek etseň bolarmy? A. Kaşalot, B. Ak ayı, C. Gaplan, D. Yolbars. Bir näme kit barda şo. Kaşalodyň näme? Kaşalot. O kitin var görnüşi. Kitim. Men doğru kaşalot anla. Sini kit iň uly. A. Kaşalot, B. Ak ayı, C. Gaplan, D. Yolbars. Yo. Akuladan ulsa ba. Kaşalot sini ulat var. Kit bar. Neçe tonlu. Yok bilýän, Yürü, uly neçe ton? ýöne o ýyrtyjak ýerem giren ok, şonu bilmeller. Balygy yer, eti yer. Olam bir padwok bolup bilýär, dogry diýär. Ýöne balyk ete, balygy yer. Yok, serek iň güýçlümi ýa iň ulymy? Iň uly. Kaşalot, onuň näme? Ýolbars, gaplan, Ak ayı. agaý ha? Yo, onu şo demedir. Ýa kaşalodyň bilemek näme daşdy? Kaşalodyň çyndan hem sini kit bolsa. Kit dämşi? Kitin bir görnüşi. Ana şo. Şomy? Kit näme ýyrtyjymy? Balyk durmen planda diýmen, wapşe ýyrtyjy diýip olar da dik gidýär. Ha, o ýyrtyjy, iki, yo, üç. kit adamam ýok Ýöne ki. bir rady ba. Suda ýaşaýanlar melik pitay şudak diýilýär. Guru ýerdekiler ýyrtyjy diýilýär. O suda ýaşaýanlar, suda ýaşaýanlar. Näme üçin? Ýöne akul Näme ýyrtyjy dämi? Ýyrtyjy? Ýöne şu kaşalody näme? Ha. Sayla. Aparat. Ak ayı, kaşalot, kaplan, yolbars. Haýsy? Neçe kaşalot tercüme etmedi goýýar? Şoda. Kaşalodymy tercüme edýärmi? Yok, bir şey okaňda baştan tercüme. Böyle kaş Şu kaşalotmuş diýär. bizi o wagty haşalot bat bilen haşalot. Kaşalot. Kaşalot. Yo haşalot dip näme wa? Kaşalot. O haşalot. O otun kaşalot. O näme? Şo nämelere mallar üçin bilen o ýa-ki peýdasy desen otlary. Şo ýa-da haşalot. Ay böyle şo bar şo haşalot.
Yine de maral dinledim da. Şeyler bilenem. Hava men atman Maral deziyon dinlep sen ören uly yanlış koyverdin. Eger maral deziyon dinlemedik bolsaň onu sen Utulardım. Kaşalot. Doğru. Diyecek bulanım kaşalot diýilen zat. Meselem aslında kit neme Seni kit. adama Kitin bir mütjara. görüşü. Kitin bir görüşü. Ol has. Adama mütjara. Esasy. Ay bilemem bar doğru. Olayla bırak bar. O multiklarda bilen mi YouTube ondan Stein'dan çıkarýara. Bu çıkarýara bilen. Multiklarda öğret. Şu atlar. Kaşalot. Kitler atýadyna bolan uly süýdemdirji deňiz haýwany. Nemesi yok da yani. Menin şoňa köp okuman gowran ti inkiççanda ingol şoňa. Gurayta şoňa sini kitip ýadylgydy. Ha bu yine de men bermelmi? Kaşalot diýip. Owa, ikinji towalam senler. Aytda bol haytyndan beri. Yine şu tarihten of ýokla bir tarih. Bolman özüm barlarym. Tapmaça, haydi. Женщина говорит, женщина. Tarih. Tarih. Bollanna Yine tarihten size şeyle sowal. Ýanky sowalma da gaty siz üçin aňsat boldy. Yo aňsata prosta bilýärdim. Atak. Yo, onun maksatını verecekti. Frans Ferdinand'ın öldürülmegi. Yani Frans Ferdinand kim? Bu vapşo o vel. Birinci Jahan urşunyň başlanmagyna sebäp boldy. Aha, sebäp boldy. Ýöne şol gün diňe erzgersen öde dälle, oň ýene nämet öldürüldi. A. Aýaly, B. Ejeti, C. Çağaty, D. gaýnenesi. Ne işte kaynanesi? Kaynanesi bunun için toy edebiliyor. Urş etmem ya. Ta. Yani birinci Jahan urşunyň başlanmagyna sebäp bolan ýagdaýlara bilýäňiz. Şoň şol Frans Ferdinand'ın diňe öde dälle, ýene nämet öldürüldi. A. Aýaly, B. Ejeti, C. Çağaty, D. gaýnenesi. Pust будет kaynanesi. Yani käbir gelinler tuğulama gaýnenesi bilen şeýle gowgatnaşykda. Ýa-da käbir giýewlerim gaýnenesi bilen şeýle gowgatnaşykda, dogry dämi? Men katıgowy. Otowy, o. Beter Nime? Nerse aýyr ber aýyrda ýaşar. Aşgabatdaky ejem. O. Taşo. Tuğulama. Bolup biler diýäňiz-de. Belki. Şeýlelik bilenem maral dezio. Tarihten bilýän diýdiňiz, ýöne Frans Ferdinand'ın olgun diňe özdälle aýaly öldürüldi. Gaýnenesi däl. Bilmedim. O soragy bilemokdum men hakykatda men prosta nugat takini men saýlamam. Awa, Murat Mollaýew haýsy mowzudan sorag berelem. Tak hasap kyn, Maral. kimya kyn, fizika. Da tarih bolsun ýenem kömek. Yok, maral. Fizika, kimya, matematika minus 0 men. Şondan mer. Ana minus 0. Это будет слишком подло даже для меня. Yo, podla da. Öyle. Men özüme gyzykdyr, prosta tarih barlar kimle. Tarih halatyny diýler. Tarih mi? Der ma tapaldy. Tarih bolsa tarihten size. Женщина. Gadimi Grek ilipbitiniň ilkinji harpy näme? A. Epsilon, B. Beta, C. Alfa, D. Delta. Demek şemilýän alfa. Yo, alfa wara notaň başy dämi? Do notan başı. Yok, alfan başta sada edilen şu başı. Ha, ona alfa oğlum şu öyle Grek. Grek dedin mi? Oh, Grek. Alfa, beta, zeta şeýle. Alfa. Yok, alfadır la. Alfa. Yok, ya alfa açar değil ya da bilýän mi? Yemin başkalara geçtim mi? Aslında Grek Alfa. ilipbitiniň ilkinji. Alfa. Alfa. Bolly. Şeyler bilenem. Hazap dengleşti. Näçin? Bilen doğru ya. Ne için Bildin dengledin? ha? Ne için? Bildin. Ha, bildin mi? Ha. Doğru. Berekelle. Alfa. даже spetsnazda grupa alfa diýip birinjiler şolar ilmdama. Öyle. Uy, biyologiya ne derdin? Böyle. Ben Geografi ne mi? Tamam biyologiya. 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 Ay, biyologiya. Ne? Beni sintez ýadyma düşýär boly. Şöyle anlatacağım mı? Ona beren 90 çyn ama. Belki şöyle düşürədim. Yap. Ösümlüklerin günlük kömürtürüşü qadını özüne singdirip, kislorod çıkarmak ýagdaýyna näme diýilýär?
Dur. Sintez. A. Regenerasya. B. Genezis. C. Botulizm. C. Fotosintez. Fotosintez. Bereketle. Näme? Fotosintez. Şu bir zıpırlar. O bilýär onuň soňçluk. Görýäm näle maňla ya. Öyle Ana. ya, birisi geplesiga qaydamda real da institutu egzaminde. Şehit falsaram o doğru vay değil o. O biliyor mu? Real men üçüncü gedek institutu egzamin tavsiramda. Indi birinciden kaka bu işni her gedegem geçişen biliyor mu? Indi ikinci gedek birinci spesingden geçişen. Indi ikincim tarih da. Edebiyat ve tarih. Onun mara ne wagta вообще-de okayna diyen mollum biliyor musun? Yine de okulmadı ya 2 yılın içinde de näme okuyacak? Mun öň okumadyk bolsaň. Ondan irden geldim mollum mara niye kim garaş oturara başta girme biliyor musun? Otur söylem. Kaptanımda bir ayağallığından okuya biliyor musun? Depter. Allah bir depteriň berdi bizim. Biliyor musun? Hudaý we ene üstünde. Allah saýatdyr. Sorağız şey diýen. Şu depter aldım birincini açtım. Açtım edebiyat näme? Şonu okudum ha. Bilewa bu işte. Gün başına açsam buradan soňuna açsam. İýden açtım öyle teyit nazar teydi. Şonu okudum oýaşam wallahi folly. Girdim. Ýaşy bir lenzi girkitdim men iň soňuna. Diňe bilýärmi? Allah can Hudaý içini bar bilen dogan bolsa. Yaşa gol çektim. Hadi dur ver tarhal. Zor ya burada çıktı. Bordof mena. İlk çektim birinci soru edebiyat. Yani ikinci soru fitneler deydi. Üçüncü sorum iyilikler. İkide de cevap verdim. Üçüncü. Parar bile bokta. Diyecek böyle hanım. Solar yani udaşında bileyna şu an sol marallı oldu diyene. Awa soğukluk bolly onun. Yani men şu an birinci adı skromny bolup diýdim. Tabii biologiyada bilen adam köp dogan. Diňe sintezler. Ken yani. Şöyle mi? Gönü fotosintez ýadyma Ya men bir değişmeýär bu şeýle. Zoologiýadan bir egzamine taýinlanýar diýip biri. Ondan soň näme bilýän diýenlerine hiç dat bilenok diýdirmäýin diýip iň bir gaýtasyk tema diýe bitler temasyny okapdyr diýe. O öwrenip bitti diýe. Awa ne? Ay barip diye bileçet duvarına bitterle it düştü diye. Ben gurulum başladı ya it öy hayvanı dört ayağı oluyor, enamına tüy oluyor. Kaparak takmadan tüyün içine bit oluyor, bitken dört olur sonra bite geçer. Bu bolum taklap dur terden çek ya koyun şey diye. Koyun öy hayvanı dört ayağı oluyor, enamına tüy oluyor. Kaparak takmadan tüyün içine bit oluyor. Bitken dört konuşuyor, bite geçer diye de. Durduk molum görecek böyle diye balık şey diye. Ay balık suda yaşayan şunu inanmamda tenge oluyor. Eğer balık uğrayır yaşayan o da inanmamda tüyün içinde bir dolar bitken dört konuşuyor. Ananla Murat Mollay mı? Ne mi olduktan belirleyim? bolýar geografiýa bolar. Geografiya. Birinci dur. Geografiya. Ana geografiyadan Murat Mollay side şeyle soval. Geografi molim men başlarım onu. Tamam molim başlar. Marian çöpötlüğü haytı ummanına yerleşiyor. Ne mi? Marianna däme. O Marianskaya wpadźina. Marian çöpötlüğü haytı ummanına yerleşiyor. A. Yuvaş. B. Gemerad Buğdli. C. Atlantika. D. Hind. Ne mi? Var 4 tane kiyan var. Dört ummanın haytı yerine yerleşiyor sol çöpötlük. Marian çöpötlüğü. Murat, men bilemok bilsem aytdım. Yok. Men eşitdim Marianna. Yuvaş ummanın namı. Gemerad Buğdli ummanın namı. Atlantika ummanın namı. Hind ummanın namı. Yok. Yok. Demedirler. Tihi. Var oturayın. Deme. Atlantik okeanı. Yok, давайте veitmäli. Logiski pikirler. İň ulu okean hayfa Tihi okean. Wpadźinalarym ýerde bolup bile gowrum ulu ýerlerde. Bu Tihi. Ne mi? Yok. Yuvaş ummanın. Atlantik kıçda. Atlantik okeanı. Ne için beydi ya? Kömek etti ola. Yok, doğru bolmamak men bu çiz logiski atvet ol. Abul bil Ayarıyla logikasını hem öyle değildir. Ay.
Bazen gittim oraya da şöyle. Toyunma desene. İnsan koyuyor. Atlantika Okyanidin Atlantika ummanına değer ol. Marian Çokotlu'yu Yugoş ummanına yerleşiyor. Köplenç logika kömek ediyor adamları. Yeni bir tapar. Marala tapırın sonuçta var vereli. Aydın olduktan. İçine görev edilmelerini. Tapmaça. Tapmaça. Of. Tapmaça. Ne mi? Gerekella tapmaça. O değil mi? Yok olur yani. Gaytam kedi la. Tapmaça. Hekil tapmaça var da birader. Merin ağam tapmaçalar. 6 tane kağıt dur. Başta üçü boş. Son üçü sulu. Ne edip şol kağıtların sulu sulsuz olup gerekleşmen kazanıp olur. Dinge bir kağıta elimde girmeye ruhsat berliye. Yine gözümü getirim. Onu koymalı. Vallahi getirin 6 sen kağıtlarını. O getirdi kadaveda. Başta üçü boş. O. Atağın müde logika değil. Logika. Yani bunların doğru. Onların boş o. İyi lider olmalı la. Damdırıp koyuyor. Versene. Ahmet damdam yardıma çıktı şu an. Böyle. Olmaz. Sulu çoğunlarına korkutmalı. Ya da sulu çoğunlarına. Ne mi? Gerekleş gitmeli. Ne? Şeyle olmalı mı? Sulu. Oo. Sulu. Oo. Böyle bir eline değirip durmalı la. Ha şeyle mi? Oo. Buralım bilen eller. Brelim. Yo Ayrılmadı bir yerim. Taparelli mi? Bana taparelli mi? Bir yerim. Diyor men bolor net gerekleştireyim. Gerekleştirip koymalı. Gerekleşip durmalı la şolar. Ütkötmen. Dine bir kağıda elinde girmeye. Men oliyam logika bir kağıtlar mı içine sulu koyacak boş kağıtları. Sulu edecek boşları. Onu ya. İdidine Allah biri. Şu diyene şöyle men edat etmeli. Bir sulu ol gitmeli. Sulu. Son yani. Gerekleş gitmeli. Ne ortada? Ay şunu koy. Şu diyene şey sen sulu ol da. Ette. Ne? Şey boşaltacağım. Başlattı. Sulu. Yani Susuz. Berekella. Son diyen ne? Ha bu logika mı yani? Antar. Berekella. Kim öttü? Evet. Murat Molla. Tapırın sonuçta var vereli. Ama da tapmaca mı? Так, geografiyan verdik. Hemen bir laf görülecek olan. Так, давайте onunla bir İngilizce sapağı, halim ne sapağımız var. Murat'ın kamınken fizikadır. Hormat fizika muğallimleri bir bağışlarsanız. Yok, on almalı yok. Ben hiç Ne için? Yani geografi verdim ne? Ama belki bilirsin yurt ve paytaht. Bana böyle yurtlar ve paytahtlar. Ansat şu gelmeyken ayıttım ama böyle ansat dedim sana. Anladın mı? Ne ansat çaktı var sana. Yurtlar ve paytahtlar. İştileyen devlet var verim. İştileyen devletler de. İştileyen devletler. Rim Papası'nın resmi rezidensiyeti hayli devlette yerleşiyor. A. İtalya, B. Vatikan, C. San Marino, D. İspanya. Vatikan. Ne mi? Rim papası? Rim Papası'nın resmi rezidensiyeti hayli devlette yerleşiyor. Ha resmi dedi. Vatikan. A. İtalya, B. Vatikan, C. San Marino, D. İspanya. Ya İtalya ya da Vatikan. Bela Vatikan rep de şu tayfe ve Vatikan. Resmi rezidensiyeti. Vatikan en küçük devletin içindeki devlet de Vatikan. Yok. Neme umuman şu taraftakiler has köp nemedir uyada. İspanya değil. Yine bir yerine mi dedin ha? San Marino? Ayıp var şu. Vatikan. Vatikan. Vatikan ortamında. Yok, Vatikan olmasın neyse. Yani İtalya'da ben köp novosta Rim Papa'dan İtalya'da köp görüyorum. Vatikan bu İtalya'da yerleşiyordu. Bu iyi şeyle mi? Onu ne mi? Onu. Hadır ben İtalya dedim onun ne mi? Yok, Vatikan bilemler ilk küçük devlet. Devletin içinde. Bilen ha o. Ya en küçük devlet. Çünkü Vatikan mı bilmeli? Makadiyen. Hayla. Yani ben tam günahkarlarım. Yo men seni вообще günahkarlamak. Sen men günahkarlayacak olsam men şu gepleşige gelmeyime sebep olurmuş. Sen günahkarlamak men seni. Vatikan.
Vartan, maral. Varalın, Maralın kömekler. Te yani men kömek ettim, bular indi maralan mağa kömek. Avutmalı. Kömek edenin falan iyidine gaytar. Bolmana ziyan etmedi ha. Ya- Kömek eden adamın iyidine kömek etmen geçtim. Bolmana ziyan etmedin ha. Yine şeydi ben, maral var ya, sana dinle ziyan etmedi. Kömek etti. Kömek etti. Vatikan. Vatikan. Doğru, Vatikan. Doğru. Şeyleri bilelim. Dene, Kitap dene, var. Tamam var. Normal maral so. Qo'yim. Denedim. Zihin meselesinin 3. tapları. 3. taplarda deysen anlat. Milli lidermeden Kahraman Arkadam'dan başlangıcı bilen çapa tayarlanan Paykas Çeşmesi adlı bir o kitap var. Şol kitapta da Türkmen halkının kadimden gelen atalar sözleri, nakıllar cemlenen. Şol nakıllardan, atalar sözlerinden yürüte size soğallar. Arasında Rus sözlerim var, İngiliz sözlerim var, suratlar var. Boş duruyan bilen şol Paykas Çeşmesi'ndeki kaydan burada bir nakıl ya da atalar sözü emele gelmeli. Maral başlayas. Sizin soğalına da şöyle. Birinci suratta ne görüyoruz? Ot. Ot. İkinci Soğukluk. aşağıda. Odun. Odun. Ola men çapılan odun. Çapılan odun ne mi diyor? Daşak böl. Daşak böl. Demek inni Rus sözlerine okuyas. Zeynep. Senit. Senit var. Yani aydımçılar yerine kadar oluyorlar ya. Eki Rus sözlerine, İngiliz sözlerine gülkürcede okuyorlar var. Bloggerlar kıyın oluyorlar. Bloggerlar bunlar Rusça da biliyor, İngilizce de biliyor. Türkmence de biliyor demek. Böyle yani. Yok men Türkmen diline Sen katı biliyor hakikaten. Türkmen Odun kadrini kim bilir? Odun kadrini kim bilir? Amerika adam ne mi otuyor? Odun kadrini Üşüyen bilir. Odunun kadrini kim bilir? Çapan bilir. Ekiden bilir. Daşan. Daşan bilir. Berekellah. Ana. Odun kadrini üşüyen bilir, odunun kadrini daşan. Enne? Hani oku. Göremek men ister. Näme? Göremek men näme? Görüm oku onu. Ay. Çem. Hani oku. Chem. Chem moisin. Very good. Aha. Gelin milaya budit. Хороший будет. Ne mi demek? Чем мой сын? Türkmençe de. Будет хорош. Oğlum. Good. Oğlum. Oğlum Olandan. Qovolandan gelinim yaqımlı bolsun. Ana berekellah. Ana. Oğlum qovulandan gelinim yakımlı olsun diye. Berekellah. Maral. Gelin. İkinci. Şur böbereğin. Evet, Rusça okama. Yok, Siz okudum. Rusça bilen yani da. Taşınadan okan. Проклясть. Проклястили, да. Сын затронут, зять. Проклясть. Дочь. Olar işlik. Ya qargamak mı? Ana. Çetiyen qargamak. Gelinine qargasan. Ha, gelinine qargasan, giyiwinden çekersin diyen yalap. Yok. Giyiwinden görürsün. Gelinine qargasan idinde ne mi dur? Sen. Ha, gelinine qargasan, Oğluna ne mi der? Zatronut. oğluna degersin. Oğluna deger. Giyevine qargasan. Qıydına. Qeydina. Qovsada. Ana qovsada olsa Murat Mollayev. Ana. Tüys yüreğimde ya da daşı ya da ne bir yarım sözler şey. Birinci ikinci söz ne mi? Suratta Allah. Allah. Yok. Yok. Anırda Qıyğın. suratta demek. Allah demesen ne etmedi ya? İşin oğlama. İş. Yani. Ya iş. Allah demesen işler düzelmez diye. Türkmen halkının şeyde bu atalar sözü var iken şu Paykas Çeşmesi kitapta. Allah demesen işler düzelmez diye. Spletni.
Yürü Maral? блогерлар. Bloggerlar. O sizin temanız. Сплетни проследить, дойти, беда. Aha. Дорога проследить, дойти. Sela. Ha? Sıra. Kıyvati iyilerleten. Ama gıybeti derlesen bela vararsın, nemen Yol iyilerlesen? ova vararsın. İyile vararsın. İyi değil mi? Gep iyilerleten. Yo, Gep iyilerlen bela varar. Yol iyilerlen ova diye. Ana köp internet ulgamın nakları değişti doğru değil mi? Haterlara değişti mi şöyle? Aha. Murat Mollayev. İyi. Tı demek ne mi demek? Bolya alaydı beter etmeden. Это первый улыбнешься, вдохнет и выйдет. Ya ulu batsa değil, ol ağız demek, ağız. Senem bir ağızdan çıkar sedem. Sedem bir ağızdan çıkar. Yok, senem. Senem bir ağızdan çıkar sedem. Käbir yani näme diýen edepsiz adamlaryň bir gatnaşygy bar da özüňden epes ýaş kiçi tanımayan adamga Senliş. sen diýilen ok da siz diýip bildiňler. İngilislerde sen diýip söylem ýok. Senem söylem you da you diýip bildiňler. Köpsüne sapak da paýhat çeşmedinden. Sen ne bir ağızdan çıkar siz de diýer. Ene şeýler bilen yurdumyzda meşhur Akkepler studiosynyň zihin bäsleşiginiň nowatdagyny tamam boldy. Gatnaşan mihmanlarymyza Maral Dezio hem de Murat Mollayew köp sag bolsun edýär. Janyňyz sag bolsun, işiňizde üstünlük emran bolsun.